Netijeli öwrenmek usuly adamdan adama we ýaş toparına görä ütgeýändir. Geçirilen gözlewler öwrenmekde ulanýan usullaryň hem öwrenmäge has uly peýdasynyň bardygyny görkezýär. Käýbirler ýazmak arkaly has gowy öwrenýän bolsa, käýbirler görmek arkaly, eşitmek arkaly has gowy öwrenýändirler. Öwrenmek usullaryny esasy 3 söz başa bölmek bolar. Vizual şekilli öwrenmek usuly, eşitmek arkaly öwrenmek usuly, kinestiki öwrenmek usuly. Vizual şekilli öwrenmek usuly. Bu usul bilen öwrenýän adamlar has köp şekillere, vizual materiallar, multfilmler we ýadygarlyk suratlar arkaly has gowy öwrenýärler. Sana usuly we diagrammalary bilen has aňsat işläp we öwrenmekde has üstünlükli bolup bilerler. Eşitmek arkaly öwrenmek usuly. Bu usul bilen öwrenýän adamlaryň eşitiş ýady güýçlidir. Dinleýän zatlaryny aňsatlyk bilen öwrenip bilerler. Öwrenmeli zatlaryny ýazga almak we islen wagtlary dinlemek arkaly öwrenip bilerler. Esasan uklamazdan ozal dinlemek arkaly has uzak wagtly öwrenmeklerini artdyryp bilerler. Kinestik öwrenmek usuly. Bu usulda el hareketleri, beden hareketleri we animasiýalary ulanmak mümkündür. Bir zatlar etmek we baştan geçirmek arkaly has aňsat öwrenmek bolýar. Aýratynam tans we teatrýal çärelerde has gowy peýdasy bardyr. Öwrenmek usullarynyň bu üç görnüşi her bir adamda dürli netijeler berýär. Gözlewlere görä adamlar okuyanlarynyň 10 götürümini, eşitýänläriniň 20 götürümini, görýän maglumatlarynyň 30 götürümini, görýän we eşitýän zatlarynyň 50 götürümini, görýän, eşitýän we aýtýan zatlarynyň 80 götürümini, görýän, eşitýän, aýdýan we deýýän zatlarynyň 90 götürümini ýada salýarlar. Bu maglumata görä öwreniş usullary bilen bilelikde ulanmak has gowy peýda berer. Gelin indi bolsa bilelikde netijeli öwrenmek usullaryna syn edelim. Bu usullar geçmezden ozal iň möhüm bilmeli zatlarymyzyň biri öz öwreniş wagtyňyzdyr. Käbir adamlar gijelerini has gowy öwrenýärler we işleýärler. Käbirleri bolsa ýerdenlerini. Bu urdaky gözlewler garry adamlaryň ersäher bilen has hemişelik öwrenýändigini, ýaşlaryň bolsa uklamazdan bir näçe sagat öň has hemişelik öwrenýändigini aýtýar. Gürrüň berip öwrenmek. Öwrenmek usullarynyň iň täsirli usullaryndan biridir. Bu usulla garşyňyzda öwretmeli adamyňyz bar ýaly ýa-da mugallim bar ýaly dip öwrenmeli maglumatlaryňyzy aýdyp bilersiňiz. Muny bir näçe ýerde gaýtalasaňyz has gowy öwrenendiňizi bilersiňiz. Hekaýede vizual materiallar hem ulanyp bilersiňiz. PowerPoint prezentasiýasy we suratlar goşmak bilen ýagdaý hasam gowlaşdyryp, ses we vizual okuwdan peýdalanyp bilersiňiz. Egzamin, syna taýýarlamak. Öwrenmeli maglumatlaryňyzdan özüňizde synallar, egzamin taýýarlaň. Egzamin taýýarlygy bilim talap etýän prosesdir. Temanyň esasy tirlerine düşünmegi we öwrenmegi üpçün edýär. Möhüm ýerler nirededigini size habar berýär. Bu soraularyň jogaplary bilen öwrenmegiňizi çoňlaşdyrarsyňyz we güýçlendirersiňiz. Bu täsirli öwrenmek usullarynyň biridir. Arasynda ara kesme berip öwrenmek. Geçirilen gözlewler uzak wagtlap ünsü bir ýerde tutup bolmajakdygyny görkezýär. Öwrenmegiňizi ara kesme bilen dowam etdirseňiz, has täsirli öwrenip bilersiňiz. Ara kesmeli öwrenmek usullarynyň biri Pomodoro usuly bilen has aňsat öwrenip bilersiňiz. Topar bilen işlemek. Bir maksat bilen ýygnanan adamlar bilen birlikde işlemek öwrenmäge goşan toşýar. Birek sorak bermek, pikir alışmak we birek düşünmeýän zatlaryňyzy düşündirmek arkaly has aňsat öwrenip bilersiňiz. Ýazmak bilen öwrenmek. Käbir adamlar ýazmak we çyzmak arkaly has gowy öwrenýärler. Ýazýan wagtyňyzda ýazýan zatlaryňyzy okusaňyz has täsirli öwrenip bilersiňiz. Sebäbi ýazýan zatlaryňyzy siz hem dinleýärsiňiz. Kitaplarda ýa-da maglumat çeşmelerinde şekilleriň, suratlaryň köp bolmagy öwrenmegi aňsatlaşdyrýar. Öwrenmek usullarynyň haýsyny has hem köp ulanýan bolsaňyz, gaýtalamagyň has uly peýdasy bardyr. Gaýtalanmaýan zatlar gyska wagtly ýadyňyzda durar we derrew pozular. Emma gaýtalasaňyz uzak wagtly ýadyňyza geçer we öwrenen zadyňyz aňyňyzda galar. Mähriban dostlar, bu videomyzyň soňuna geldik. Video göwnüňizden turan bolsa, like koyup, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Indiki videoda görüşýänçek, hoş, sag olun.